Hemen salam, gowy adaylaryň janyny sagmy. Bilşiňiz ýaly Russiýa bilen Türkiýanyň arasynda pul purlap arbitraj edýärdik. Hemen biz işledik bile, paylaşdyk. Ýöne şu wagt iş duran sebäpli bärde gaterwet maşençisi boldy. Gaty kän adam sokully reline gaty köp adam puluny ýedirdi. Näme üçin arbitraj ba wagty işiň gowy gidýän wagty oňar köp adam allanyp köp adam maşençisi duşanokdy. Şu wagt wapşe köpeller. Näme üçin arbitraj duran sebäpli her kim arzanrak yer gözleýär. Bärden näme bolsa da azıcık prosent kalsa da azıcık peyda kalsa da işlerlip arzanrak yer gözleýärler ya wapşe muş çekip berýän yerler gözleýärler. Şeýdip adamlar alla oduşýar. Şonu şo barda bir kiçirak video çekýän idim Instagramda da arada aýdyp geçdim istoriýada. Kim Instagrama podpisat edilmez bolsa şurada goýjak. Gezin podpisat edin. Aşakda sylkasyny goýjak. Instagramda da aýdyp geçdim. Bärde de aýdyp geçeýin. Şop köp adam görýär istoriýada näme serowna 24 saat zatda bir gün geçýär boldy ondan soň hiç kim görmeýär. Tak şo bärde gowy paýlaşan şop görürsiňiz. Hemme arbitraj edýänler. Gat häzirek goluň bärde şu wagt arzan çekip berjek diýip ýa bez komissiýa edip berjek diýip allaýanlar köpelli. Ondan da şaram bärde Unistream'den pul çekkenler asnamly köp allanýan yerler şolar boldy. Täze Unistream'ler açyldy köpüňiz bilýäňiz. Täze Zalatoy koronalar açyldy. Imенно şu arbitrajda adamlar köp çekip köp pul çeker de ýadyňyza düşendir. Köp pul çekilýän sebäpli her kim açdy. Inne şu täze açylanyň köpüsi adamlaryň pullaryny çekip berýär. Köpüňiz bilýän barýardyk, çekdirýärdik 1 saat 2 saat garaşaň 1-2 saatda taýyn bolýar. Şoňalyk edip berýär de 1-2 saat garaşdyrýarlar, ondan soň pulu alyp gidýärler. Toýs ýok. Pul çekýärler, şu wagt çekilmedi, pul ýok, ýa ýene bir zat diýerler bilen erteri gelýär 2 saatdan 3 saatdan iş edip pul gidýär. Men o tanadyk oglanlarymyň içinde 30 000 gidirenem bar, 60 000 gidirenem bar. Her kim herkelek situasiýada 10 000 gidirenem bar. Elde şoňalyk bulan eden zatlar näme? Biri puluny ertip tetar bir arzan berjek ýa bez komissiýa berjek ýa tetar biz bärden bilmeýänler üçin bärden biz alamyzda 100 İtaliyasa dollar 100 euromyzda biz bärde komissiýa berýändir. Her hil ola günüň dowamly komissiýa ütkap durar. 1%dan bolup bilýär, 0,5 bolup bilýär, 1,5 2 bolup bilýär. Şoňa görä biz komissiýa berip alýardyk. Pul çekemizde de как бы почти şoňal komissiýa berilýär da pul çekilende de düşünüňiz. Onuň köp bir aýda gel şu wagt çekip berjek bez komissiýa ýa tetar we bez komissiýa zat diýe çagyrýarlar, şoňal barýan bol allaýarlar. Nadёжный diýip çekýänsiňiz köp saýtja ýok brat, nadёжный ile beýle. Şu wagt sokulan oglanlaryň baş şolar nadёжный davnodan näre işläp berilýär. Şolar bilen başda arbitraj başlanýan näre işlenip berilýär. Şo daja soktu. Näme üçin sokýarlar? Bular uje bilen arenda da töläp bilen, sebäbi öňkäli iş ýok. Bir adam, 2 adam çekýär, öňkäli pul isleýärler da, bu seredýärler, toplaýarlar 30 000 40 000 bolly zady ýapyp ýörýärler. Şoňa duşmadyr. Imенно şu arbitraj durandan soň şo sokuşma, şo maşençiler gaty kän boldy. Şoň üçin gaty äga bolun, häzirjek bolun. Ondan soň biz näme edýärdik? Öýde oturan ýerimizden kodlar atýardyk, telefondan çekäý diýip baryp soň pul alyp gaýdaýardyk. Ona minnetmen, onu özümün daja edemok sebäbi nadёжный diýende de uje gowy ynamdan gaçdylar da adamlar bilen özüm barýan, çekýän köp bolsa da, lat bolsa da ýaltansam ýa ýene bir zat bolsa, bu her hil iş bolup bilýär. Her problem bolup bilýär. Näme problem bolsa da özüm gidýän, imенно şo taýda başynda durup çekdirýän, alyp gaýtjan puly. Size de edil şoňal etmeňiz maslahat berýän. Birden peýda galyp başlaýan ýagdaýynda da düşünüňiz. Edil şu wagda peýda ýok, gatykän adam arbitraj sorýar. Imенно Russiýa bilen zatda Unistream kontaktam Zalatoy koronada hiç il peýda yok. On da siftin üstünden uğradyarlar da aňardan o da bir açyk problemrak, onda da kän şu wagt peýda ýok. Erde siz bärde Türk kartyňyz bar bolsa edip bilýäňiz, öz adyňyzy aňardan uratdyryp Tinkoff'uňyz bilen o arada da bir video geçer kiçirak. Şuňarak peýdalça video olandyryp pikir edýän, janyňyz sag bolsun, akylja hereket edin. Dawat.